Men seni söyyanip, katı kıygırman. Aydımçı qovaydımçılar döremeli o. Aytıp bilmesen kan aytacak olmalı. Diňe o adyňam ýeterlik däldir. Men seni öğretişime seret. Şoňa düşünmegem gerekdir, fogut. Hoğusluk gerek. Katı koyma içinde olmalı. Toyum Toy köp. Men 45 yıl toyda aytmaydım. Halkım öňünde. Elekden geçirgen halkım öýdi bilýär. Kimin bagşadygyny, kimin uçatdygyny. Ho, halk Kimin çeper höwesçäňdigini. Ho. Asli halal ocakları özün ora var hakalla. Allah can Allah. Hoş gördük sizi şuun owadan Leyla studiýamyzda we çaqlygmydy. Sizi söz geçirmekden hükman aýtjak. Kän garaşdyk. Ahir çaqlygmydy kabul edip geleňiz şunem köp sag bolun. Indi ilkinji bilen toý gutlaňyz. Men garaşdyrygy birinji sapar alan günümi aýdymym bilen gutladym. Bir üç töşükler söz bilen beyan eder ýalylar. Garaşdyrygy men berdiňler Hudaýnalar bilen wasp etdik o garaşdyrygy. Garaşyp durup aýdym bilen men garaşdyrygyň ilkinji boşluk çykman. Men seni söýýänip gaty gaýgyrman. Ýöne janyňy berdiňsen şonam sen men gaýgyrman. Canım şanım mertebem dinim imanım benim. Yeketägim yalňyzym Türkmenistanım menin.